Türkmenistanda ýurdun iki palatyly ulgama geçirilmeginden soňra Milli Geňeşiň halk maslahatynyň agzalarynyň ilkinji saýlawlary geçýär. Türkmen häkimetleri bu gönüdäl saýlawlaryň erkin bäslesik, açaçanlyk, pikir we söz azatlygy babynda demokratik kadrlara eýirip geçiriljekdigini öňe sürseler-de, günwatar saýlaw synçylary Türkmenistanda şu wagt içinde geçirilen saýlawlaryň hiç haýsyny erkin we adalatly hasaplamady. 28 martda ýurtda halk maslahatlarynyň yerli wekilleri öz aralarynda gizlin ses bermek arkaly halk maslahatynyň 48 agzasyny saýlaýarlar. Merkezi saýlaw topary halk maslahatynyň agzalygyna ýurt boýunça 112 dalaşgary hasaba aldy. Bellemeli ýeri ýekşenbir gün geçirilen saýlawlar gönüdäl, gytaklaýan saýlawlardyr. Ýagny bu olaryň ähli umumy saýlaw däldigini aňlaýar. Türkmenistanyň halk maslahatyna agzalygyň dalaşgärlerini diňe yerli halk maslahatlarynyň agzalary tarapyndan ses berilýär. Galiberde ýurdun saýlaw kodeksine görä halk maslahatynyň agzalygyna dalaşgärleri diňe yerli halk maslahatlary hudurlaýar. Ýatlatsak geçen sentýabrda Türkmenistanyň baş kanunyna girdilen soňky ütgetmelere we goşmaçylara laýyklykda ýurdun parlamenti iki palatyly ulgama geçirildi. Täze parlament Milli Geňeş adlandyryldy we halk maslahatyndan hem-de mejlisden ibaret edildi. Parlamentiň ýokarky palatasy, ýagny halk maslahatynyň 56 agzasy bolup, oňa her welaýetden we Aşgabatdan 8, jemi 48 agza saýlanýar. Ýene 8 agza prezident tarapyndan bellenilýär. Yarım resmi internet işlerinin Türkmenistanyň merkezi saýlaw toporyna salgylanyp berýän maglumatyna görä, halk maslahatynyň 48 mandatynyň her biri üçin 2-3 adam dalaş edip, olaryň 26% töweregine aýalar düzýär. Halk maslahaty mejlis tarapyndan kabul edilen konstitusiýany, kanunlary kabul edýär ýa-da reddedýär. Umumy milli referendumy geçirmek meselesine serýär. Prezidentiň ýokary gazetyň başlygy, baş prokuror, içeri işler ministrligiň we adalet ministrligiň ýolbaşçylary wezipelerini teklif edýän dalaşgärlerini serýär. Milli Geňeşiň agzalarynyň we deputatlarynyň möhleti 5 ýyldyr. Merkezi saýlaw topory halkara tejribe görä gytaklaýan saýlawlarda halkara synçylarynyň çağırylmaýandygyny aýtdy. Ýöne topor bu saýlawlar üçin 440 milli synçynyň bellenendigini hem ma'lum etdi. Resmi maglumaty görä olar saýlawlaryň açyklygyny hem-de aýanlygyny, kanunçylygy laýyklygyny üpsün ederler. Türkmenistanda şu wagt içinde geçirilen saýlawlaryň hiç haýsy günwatar hökümetleri we demokratik guramalar tarapyndan erkin we adalatly saýlaw hasaplanmandy. Galiberde Azatlyk radiosynyň habarçylary saýlawlary görülýän taýýarlyklaryň çäginde häkimet wekilleriniň saýlaw resmiýetlerine saýlawlarda surat alýan adamlary tutmak, yerli saýlaw toporlarynyň agzalaryna netijeleri barada dil ýarymazlyk ýaly tapşyryklary berýändiklerini aýdypdylar.